Hudaý bor etýäň diýýär, kellejiňe bir zat daňaý diýýär. Menem diýdim, ýok diýdim. Abiş nähili bolsam diýdim, şon ýaly bolanyň gowy diýdim. Zdrasti jana peset bir gürleşeli ikimiz. Ertiriňiz haýyrly bolsun akylym gowumy ýagdaýlaryňyz. Meluş. Zdrasti jana. Jana bizem häzir bir ýuwunyp artynyp o zada ejemlere barýas. Şu alma diýseňiz beter alýan men jakka. Alma diýseň beter alýan akylym. Al alaýmy men diýýärler-ä şol beter alýan. Bir mäkgini alamok. Akylym gowumysyňyz, turduňyzmy sag-aman, günüňiz haýyrly, bereketli, aýdyň, rysgally bolsun. Hudaý wala başladyk häzir. Bu günki mollalarymyz agşamüsti gelýänligi üçin häzir agşamrak zat etjek gitjek. Uý agşamrak gitjek-ä häzir gitjek ýöne myhmanlar agşamrak gelýär. Bäşje gelýär mollalar. Şoň üçin ertir aşymyz gündiz obeda. Şolar ýaly şony aýdaýyn diýdim. Ýene bir zat aýdaýyn. Aş diýilýän zat hiç neme ýöne Hudaý bolýalak bolanok. Şonuň üçin ömür haçandan bäri aýdyp gelen eşitdim eşitmedik arkaýyn geliberiň diýip öz tanşlaryma-da diýýän. Ine aş diýilýän zady hökman aýtmak gerekkä eşidip gelseňem bolýar. Indi kä kişi maňa aýtmady, saňa aýtdymy diýýärler-ä gaharym gelýär akyl. Men hiç şo gylygym ýok. Aşy geç, ýöne Hudaý bolan plan plan edýärmiş diýse, öz tanşym bolsa ylgap gidiberýän akylym. Meň şo gylygym ýok. Ýöne käbir tanşym bilşim Sähra maňa aýtmady, o maňa aýtmady, nämä gerek ezizim, açdyrda gelip Allaň razylygy üçin duz çöregiňi iý-de gidiber-dä. Ýok maňa aýtmady-da, saňa aýtdy-da akylym aýdýan. Eşitdim eşitmedik gelibersin arkaýyn. Ondan soň gynanýan şeýtýäňiz. Aý ömrüme şeýtmedim-dä Hudaý bar. Ne bir biri aýtmandyr diýip gaty görüp hiç. Hiç. Gara toýum etse ors goňşusyna aýtdyr aýtdyrsa-da gidiberýän tutduryp. Hiç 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 ömrüme şo gylygym bolmady akalym. Ýok özi aýtmady, ýok pylany aýtmady, ýok hiç etmäňaý şon ýaly şo şolar melçe zatlar şo zatlara kelläňizi agyrtmaňaý durmuşda. Hemme zady ýüregiňe alyp ol maňa aýtmady ol oňa aýtmady diýip beýdip gynanyp gaty görjek bolsaňyz hemme zady kelläňize alsaňyz bu kelle diýilýän zat dolýar muny kiçikeje zadam göterip bilenok şu kelle. Düşündirip bilýänmi? Şonuň üçin maňa gelýär-de, aga sen aýtmansyň gaty görýär. Aýtdyrýanam ýoksa jaň atdyryp, özüň aýtmansyň gaty görýär. Geliň akyl, men ýeke özüm, men öýe ýetişeýinmi, men oňa ýetişeýinmi, men muňa ýetişeýinmi, gapdalyndaky adamlar şeýle-de meň nähili başagaýdygymy bilýär, ýeke özüm edýän akylym hemme zady, meň ýanymda kömekçim ýok. Şonuň üçin ýagdaýymy düşündirip bildim gerek? Jakgy, Mekgi! Seret näme ýazypdyr biri, Sähra diýýär, ýene-de diýýär, Türkmenistanda ýaşamak gowy diýýär, naharlarymyz nämä degenok diýýär, hä? Hakyky, men şony düşündirip bilemok-da, akylym, öz ýurdum ýalam bir zat bormy. Şu öňküler dogry aýtýar hemme zady. Näme, ýaryndan aýrylan ýedi ýyl aglar diýýär. Indi ýaryndan aýrylyp, ýedi ýyl garaşýan ýok. Olam bir hakykatda ýedi aý garaş ýedi aý garaşsalar şükür etmeli. Ýurdundan aýrylan diýä ölin çaglar diýä watandan aýrylan hakyky gülüm. Saňa döneýin dogry belläp geçdiň. Biram bara soňky döwür negatiwny zatlar kän ýazylýa maňa. Men bara hä adama azarym ýok. Bizarym ýok ikiňiz tiktok söýüji. Men nähili alyp barýan men auditoriýamy. Men gowy alyp barýan-a. Dogry, sesiňiz düşse näme bolýar? Gowy, gowy. Haw, öňüm şeýdip ondan gowy-a men. Almasaň alsam gowy. Näme etseň? Men almasam. Alamok, ýöne men nähili alyp barýan, dogryňy aýt. Gowy çörek bolsaň gowy. Gowy-a. Ýalaňaç bir erbet adamlary neme etjek zat edemok-a. Şonda-da maňa azar berip ýazýarlar. Üstüne ýykylaryn men. Sen aýtma. Genjem 124 kilediňmi? Genjem 124 kilede. Biri saňa azar berse maňa aýt üstlerine göni ýykylaryn diýýär. Dogry diýýäň akylym. Men gowy-a akylym. Men o neme durmuşda bolýan zatlary aýdyp berýän erbet erbet iş edemok, hereket edemok şeýlemi? Öwüňde. Tanasalar bilýärler, tanamasalar her zat diýýärler. Şeýlemi? Biz seni tanaýas. Şondanmyka? Söýýäs. Şu ýüreçik görkezýärler-de maňa şa. Ýürek hä? Jana sag boluň. Sizem gowy zat ýazyň men erbet gyz däl-ä. Hä aýdyp berer sonam garaş aýdyp berýän aýdyp ber diýip ýazyň. Çykdym dur bir zat geçirmän görkezjek bolýan şuň bilen ilki ýüzüňizi ýuwýaňyz. Muň bilen soň pagtaçyk bilen süpürýäňiz. Buň bilenem siwirtkasy neme edýäňiz. Witamin berýäňiz. Indi men näme diýjek bolýan. Şuny ýuwduňyz-a ilki. Soň muň bilen süpürdiňiz-ä. Ine şu zat şoňa degişli däl-ä daşyndan alýaňyz. Näçeden şu gözalty serum? 100 manatdan. Şeýle gözüňiziň aşagyna çalýaňyz. Ine. Gözüňiziň aşagyndaky ýygyrtlar, gözüňiziň aşagyndaky çişler, zatlar şolara derman akylym şu. Mähri! Gözalty serum näçeden-aý? 100 manat bahasy bar. Bulaňam üçüsi 350 manat. Indi käkişem soraýar, bu gutarsa näme diýdi, deňje gutarýar ahyrym, sebäbi muny maç-maç edip kän guýup çalmaly däldir. Birje sykymda bilýändir alanlar. Ýaman gowudyr. Düşündiňiz? Şoň üçin indi indiki masgaraçylyk şeýdip alýaňyz saçyňyz ölkä aslynda gurkada o zat edip bilýäňiz, çalyp bilýäňiz. Gülälegiň ogurlap giden nemesi spreýi Täzeden özüme dostawka edip getirdim. Hawa. Şeýdip açýaňyz da. Alyp gidäýipdirmi? Alyp gidäýipdir ýakga. Reklama eden bolup otyrsyda. Täze gelen bolup. Saçyň gowja ösdüräýipdir gördüňmi? Şo başlandan wideo aldym. Size görkezmek üçin. Banýasynda duran eken ýarty bolup duran. Hawa, ine. 100 manat bahasy bar. Çaga, uly kiçi hemme kişi ulanyp bilýär. Saçyňyzyň düýbüne ine. Düýbünedir akyň käkiş taýsyna çekýär. Ýok, düýplerinedir. Bet ysy ýok görýäňmi? Otuň ysy akylym. Otuň çöpüň ysy bar munda. Men allap satmany halamok. Bulam 100 manat. 100 manatdyr şu. 100 100. 100 manatdan. Bulam ine. Düýplerini şeýdip çalýaň. Garap dur. Meň oýunmy? Meň oýunmy? Meň oýunmy? Ýok, gaýynlar. Hä, gaýnyňlar. Ine serediň. Gowja sykyň, hiç çekinme. Ine. Staýlaňyzy. Güläleňkini görkezjek. O 13-nji nämede çekilen çistosy hemme zady bilen paýlaşjak. Saçyňyzy arassaka esasy düýplerine hökman neme ediň. Ýok gün içinde men ýadyma düşýär saçym kirli kaç alsam näme diýseň onda hiç hili zyýany ýok akylym bet ysy ýok aýdaýyn öňünden otuň çöpüň ysy bar. 100 manadam bahasy bar çaga uly kiçi lýuboý adam peýdalanyp sepip bilýärler. We ýene bir aýtjak zadym şuny ýaýyň içinde aýdaýyn akylym. Saçyňyz erbet myçyk ýagyň dermançy. Gury saç diýemok. Ýagly saçym bet ýöne gaty erbet ýagly diýseňiz şuny sepip çykaweräýiňde prosto 100 manat adam öldürenok alyp göräýiň akyl. Şu wagt Jakga şeý diýýär maňa. Adamlardan soraý men sizden soraýyn. Hudaý bor etýäň diýýär kellejiňe bir zat daňaý diýýär. Menem diýdim ýok diýdim. Abiş näil bolsam diýdim. Şon ýaly bolanyň gowy diýdim. Ýasama hereket ýalak gelýär maňa diýdim. O-da ýok diýýär, ölülere biraz sylagyň bolsun diýýär. O zat etseň diýýär, gowy bor diýýär. Daňsaň diýýär, gyý, ýalyk diýýär. Ýalygam diýmedi, gyý, gyňaçsaň diýdiňmi? Gyňaçsaň diýýär maňa. Menem diýdim, ýok. Dördepläpjik daňyn wiý, bolýa bu gün daňyn mende. Bu günem daňynsaň-a tebärekde gowulyk welin, ertir indi ulaş-da. Jahan dogry aýdýar, men dogry aýdýan ahyryn. Şo bolşuň boluber. Ýazyň, aýdyň. Hawa, ýazyň-da. Aýdyň hany, adalatdyl boluň ýöne. Ýok, şo bir bolşuň bolmaly-la, ol adam geldi diýip üýtgeseň bir hili-ämi? Ýok, ýok. Dogry. Bolýa, ýazaýyň, gaty göremok, çynym. Ýalyk ataýynmy, atmaýynmy garaz kelle. Ýazyň akylym. Men howlugyp barsamam görýäňmi? Howluksamam. Bul azyrak bolýa ýöne. Şo göremok-da, howlugyp çykyp barsamam. Howlugyp çyksamam hökman kremlerimi çalýan görýäňmi Jakga? Pähim beräýjek. Hä. Alym alym alym. Sen bilen şu kremi çalýaňmy? Ýok. Çalaňok. Gel gyzym, gel. Näçe çalmaýaň Jakga? Bilemok. Näçe? Aý içeri çykamogam akylym öýüň içinde näme näme üçin çal. Näçe tutsaň köp bolýaňa sen. Bolmanda bäş-alty daýzaň bilen ýarym sagat gürleşýäň. Çalaňok. Ýok. Çalajak gyz masgara. Hawa, çalmaly güneş krem hökman. Güne çykanyň üçin zat däl gyz bul. Şeýlem bolýa. Yşyk lampa bar lampa. Şoň yşygyndanam goraýa gyz ol. Göre. Bolýa. Hawa, çal şundan şeýle. Bolýa. 64-lük 60 98 88 ýa-da 61-lik 83 83 Diýýän meň nähili gowy joralarym bar. Bir el kömegi gerekmi, dil kömegi gerekmi dene geçdiler. Çörek iýmäne-de gelenoklar. Kime kakdyrýaň gyz? Ýok, men kakdyramok. Gününe Aýka, Gülnar, Aýjahan hemmesine goýup goýberýän. Üstüne. Bolýanyny Aýka hemme zat edende men türkdedim. Men el kömegi, dil kömegi beribilmedim bormy. Ol ikisi näme? Bormy? Ýok, bolanok. Bolanok. Olar ömrem şeýtýär ýöne. Hawa, bir iýip içmäne-de gelenoklar. Akylam bir. Iýip-içmäne-de gelmeýär. Bir düýn Azatçyka bilen Bagty çaga oturyp gitdi-de bir küşt Şolar iň alypdyr. gowy joraň. Hawa. Şolar gowy joraň. Ýa-gaý jaňam edenoklar. Bir gerek zadyň barmy, bir el kömegi, dil kömegi ýok. Bolýanyny aýt indi, bor seni ýokarrakda goýaýyn. Birazjyk tapawudyň bar. Bolmanda iýip-içmäne gelmeli, ondan soň. Zato meň joralarym wepaly. Allama, Hudaýa kim geldi? Gara sen tä görkezjek men saňa. Şu gün gelseler, ertir agşam aýdýarlar meňkiler. Gön dört sany joram bar wepaly meň. Häzir gelýärler. Ýok. Adam göwün etýär. Diýýäňmi? Ýok, özüm gürläp otyryn. Annanabatda-da joralam gelmedi diýýän. Gelmediler, Gelmän ilçi geçsinler. gelmediler. Däldir. Gelmän Ýok, jora geçsinler. şu gün gelmeli olar-da, öňünden. Jora diýilýänler daş töweregiň. Ikimiz ýaly däl hemmesi biz oýnadyk. Şeýle gerek. O bir joramyň dagy toýuny elek bilen suw daşadym gyz. Men-ä çagyrylmadyk toýlara gatnamam kamaşdy. Men pakyrla gyz. Aýjahanyň Men diýýän çagyrylmadyk ýerlere gidip Agy bir ýörün. jaň edip bir näme kömegem diýenok-da bir gap ýuwuşmalymy bir otursa-da bol iýip içmäne gelýän onam edenok. Joralam. Gelmediler Ogtaş daýza. Ýok Mänewde gowja gyzlar jora edinjek. Saňa ýetibilmeýänem kän Janyň sag bol. Ýok gelenoklarda men gynanýan şuň ýaly wagt ýanyňda tutaýaň dagy. Hawa helek bar kişi. Diýme meni görýärler-de TikTokda. Şeýlemi? Daýza. Öňräk diýen Hudaý bola gelmediň-ä. Aýt ejem bilen sögüşdiň üýtgeşik ýerde aýdamok diňe TikTokda aýdyp berýän. Sen sögüşemok sögüşmeýänem men aýdym. Onda näme üçin hemmesine gelmediň-dä? Ýaramadym diýdim. Sögüşdiler gerekdiler. Hä? Eje, sen ejeň näçe ýyllyk jorasy Annanabat daýza? Hä? Näçe ýyllyk jorasy ejemiň? Dördünji klasdan bäri. Jora. Näçe ýyl bolýar? 50 ýyl. 50 ýyl, hä? Agraşamok, ynçyşamok, aýbelek janlara. Hawa, gowy. Aýan dogan ýaly görýän. Hawa, bu-da ýekeje daýzam. Işleýäň olarda diýip sorapdyrlar. Men daýzam daşozalarda Men hiç TikTokda görüp, satýar. sen olaň işgärimi diýdiler ama. Ýok, men hakyky aýdýan-a birje daýzam bar, birje daýzam bar diýip aýdýan-a. Hawa. Eje gel sögüşmänsiň agy. Gel, sögüşmänsiň-ä. Üç sany adam geldi. Şeý diýdi daýza. Men diýdim, Ogtaş daýzam indi aýtjak gämi aşy diýdim. Aýtjak gel diýdi. Gelse gelsin, gelmese halanyny etsin diýdi. Ejem diýdimi? Biletdik, hawa, gepini etdiler. Ogtaş daýza. Başga näme? Ýaramaýan etseň etsin, näme diýdi? Başga näme? Ýok, ona diýdi, aý etjek gel diýdi. Menem borly eje diýdim, ýekeje aýal doganyň bar, edäýdimi etjek gel diýdi. Uly il geldi-de diýdi, bir gelmedi diýdi. Gelini gyzynam ugratmady gyz diýdi. Daýza. Şeý diýdi ejem. Başga zat öwmedi. Sögüşmediňiz-ä? Ýok. Toşna. Sögüşemde. Evet. Ejem sögüşegräk-de şondan diýen. Bilýäňmi? Sen menderäk arasynda. Hawa, şermende. Men şermende däl, bir ýöne däl. Hawa, ýok, ejem ara soňky döwür. Ar, är ölensoň şeýle boldy şo. Aýbelegiň ýanyna gyz. Kakam gitden başlady. Nädip köýnekler sen alagan näle ek gatawul gezip ýör. Men ýaly bolup görgüli. Saňa alypdyrmy eje? Saňa alypdyrmy? Ýok, o köýneklerim özüne alypdyr, geň gördüm. Özüne köýnek alypdyr, Gülälek. Hä, bilýän, padarka edipdirler. Şondan şemal turýandyr. Padarka gowy köýnekler geýipdir, her hili bir ýerde ilden geýýän köýnegi geýipdir. Waý, size-de padarka etdi. Padarka etdiler diýdi, ömrüm almaýan. Daýza, men diýýän, nämçe şemal turýar, sen alamak genje arkaýyn bol. Nämçe şemal turýar, ha diýýän-ä, eje. Gülälek ştapyl paýlady hä? Paýlany. Şol ýalak dikineýin. Owadan köýnek geýip geldi. Menem Ýa size paýlapdyrma ýöne. Bize hawa, waý alyp berdi gyz meňzeş ştaplaşdyrdy dördüni. Ana şondan şemal turýar diýende menem. Güläş, atrabit bolduňmy? Balyk iýdim. Balyk yzyndanam düýe çal iç diýene döndüň hä? Sallym dagy gyzym. Ondan şeýle bolduň. Gördüň-ä öň hiç zat bolanokdy bilýäň. Ýöne şu çaga göz degdi. Şol gitmäkä bara käse ýuwdy. Wah. Hawa. Käse ýuwdy. Hawa. Etme gülä göz bar dil bar diýdim. Ýok, ýok göz bar dil bar akylym beýtme diýdim. Ýok diýdi. Şegöne şoga şemal turup başlady Dinara. Soňa mine ýatdy turdy ne şu wadrak geldi-de. Ýaramady çaga şu. Iň gözüň degdiler şo. Meňmi? Gök gözler evet degriýär diýýär. Saňa da kakdyrdygy şo Dinara. Diýip sonra da nämäň gözüni ýyldamy diýip. Ýok, baý öz gözüm. Her kim diýýärler ýöne.